Yürü! Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşlar. Baqy taraf yurdumuzdaky täzelikler we habarlarla tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Şuň hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow iş tapary bilen Lewap welaýatyna uğrady. Bu ýere uğramak üçin hormatly prezidentimiz paýtagtymyzyň halkara howa menziline geldi. Hormatly prezidentimiz Lewap welaýatyna iş saparyna uğramak üçin paýtagtymyzyň halkara howa menziline gelip, ilki bilen bu ýerde Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornbasary Durduliýewiň hemde Aşgabat şäheriniň häkimi Gylyjyň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. Onu paýtagtymyzy munun meýlekde ösürmek hemde watanymyzyň bir taraplygynyň şanly 25 ýyldan başlanyp ulanmagy beriljek deskalarda işler depgini şäher ilatynyň göwnüjay diýin jarçy olaryň wagtlaryny gyzykly we peýda geçirmek üçin berүү şertleriň düredilmegi bilen baglanşykly meseleleri garaldy. Ma'lum bolýarly, hormatly prezidentimiz Aşgabatda we tutuş ýurdumyzda ýaýlanýan giň möçleri özgertmeler maksatnamasynyň durmuşa geçirişini iýlikleri gözetçikde saklaýar we adamlaryň ýaşaýyş üçin amatly şertler düretmek, öňde barjy tehnologiýary giňdir ornaşdyrmak we ekologiýa awadançylygyny üpsetmek bilen baglanşyk meseleleri möhüm üns berýär. Paýtagtymyzyň golaýyna ýerleşýän köýüň kenarlaryny awadanlaşdyrmak, bu ýerde döwrewap diň jarşyny düretmek babatda anyk tawşyklary berip, döwlet başlarymyz şäher ilatynyň we onuň myhmanlarynyň süýgüli künjegine öwrüljek büýük köýli, altyn köýlüp atlandyrmagy teklip etdi. Hormatly prezidentimiz bir ýerlerde alınıp bolýan işleri döwrüň ruhyna laýyk derejede alyp barmak, onuň gurulşyk işlerini milli binagarlyk ýörgüleri bilen häzirki zamanyň ötün tejribelerini utgaşdyrmak iň esasy bolsa, ýokary hil derejesine öpüşetmek babatda anyk tawşyklar berdi. Soňra hormatly prezidentimiz howa menziliniň Lewap welaýatyna iş saparyna uğrady. Döwlet başlanynyň üçin Türkmenawa şäherine tarap uğraldy. Biraz salamdan hormatly prezidentimizin uçary Türkmenawa şäheriniň halkary howa menziline gelip gönni. Howa menziline döwlet başlarymyzy ýurdumyzyň resmi adamlar garşadylar. Hormatly prezidentimiziň Lewap welaýatyna iş sapary dowam edýär. Şuň milli ykdysadiyetimiziň ähli ulgamlaryny hormatly prezidentimizin Ministrler Kabinetiniň 2020-nji ýylyň 5 aýyna başlanyp geçirilen sany video aragatnaş arkaly mejlisinde öňde goýan bu diýiplerin durmuşa geçirmeň uğurlaryna başlanan maslahatlar geçirildi. Olaryň marşyna ýurdumyzy durmuş ykdysadydan ösürmeň möhüm meseleler boýunça pikir alşmalar geçirilip, öňde durýan bu diýipler ýerine ýetirmeň uğurlary kesgitlenildi. Hemde olaryň milli ykdysadiyetimizdäki ähmiýeti aral maslahatlaşyldy. Maslahatlara her podoň öňünde durýan möhüm meseleleň berjä edilmegi bilen baglanşykly tawşyklary ýerine ýetirmegi işiňleşdirmek meseleleri boýunça pikir alşyldy. Häzirki döwürde milli parlamentiň deputatlary döwrüň talabyna laýyk gelýän kanunlary işläp taýýarlamak we ozal bar bolanlaryny rejeleşdirmek boýunça giň möçberli işler alyp barýarlar. Milli parlamentde geçirilen maslahatda bellenşýäli, Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlary ýurdumyzyň kanunçylyk ulgamyny kämilleşdirmek, ilat arasynda ýygy-ýygydan bolup döwlet derejesinde amal aşyrýan işler wagt etmek boýunça taýýarlyk işlerini hereket edýän kada laýyklykda alyp barýarlar. Maslahatda ýurdumyzyň kanunçylyk bünýadyny döwrüwaplaşdyrmak boýunça milli parlamentiň şu ýylyň başyndan bäri ýerine ýetiren işleri, halk maslahatynyň nowatdaky mejlisine görülen taýýarlyk işleri, hemde Türkmenistanyň konstitusiýasyny ütkötmeler we goşmaçylar girmek hakynda konstitusiýon kanunyň tasdiqlamasy boýunça ýerlerde konstitusiýon toporyň göçmen mejlisleriniň geçirilişi barada çykyşlar dinlenildi.
Hasabat döwründe Türkmenistan'ın kanunlarynyň 18-i, meclisin kararlarynyň 11-si kabul edildi. Olar ýurdumyda ýaňlandyrylan durmuş ykdysady özgertmeleriň, jemgyýetimizi mundan beýlägem demokratiýalaşdyrmaň, hukuk gollawynyň öpçün edilmegine gönükdirlendir. Birleşmiş Milletler Guramasynyň ýürütülüşdirilen idaralary we beýleki halkara guramalar bilen özara gatnaşyklaryň çäklerini bir näçe video maslahatlar geçirildi. Şeride maslahatda Türkmenistan'ın konstitusiyasyna ütkötmeler bu goşmaçylar girmek hakynda konstitusiyon kanunyň taslamasynyň gutornukly görnüşini taýýarlamak, şeride halk maslahatynyň nowatdaky meclisine görülen taýýarlyk bilen bagly pikir alşmalar boldy. Garaşda bu bir tarap Türkmenistan, iki taraplaryň we köp taraplaryň görnüşdi. Awraýly sewit we halkara guramalaryň şäklerini netijeli hyzmatdaşlyk strategiýasyny durmuşa geçirýär. Şunun bilen malykda Daşary işler ministrligine geçirilen maslahatda döwlet başlarymyzyň ozal beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmek we ýurdumyzyň daşary siýasat idarasynyň öňüne goýulan wezipleri çözmek maksady bilen amala aşyrylýan işler barada çykyşlar dinlenli. Maslahatda bellenşi ýaly bir tarap Türkmenistanyň daşary siýasat strategiýasyny durmuşa geçirmek, döwlet başlarymyzyň ozal beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmek we öňde goýulan wezipleri amala aşyrmagyň şäklerini döwletara derejesinde bolşy ýaly awraýly halkara guramalarynyň ulgamyny iki taraplan we köp taraplan görnüşdäki netijeli hyzmatdaşlyk ösdürmek boýunça ýetgiderli işler ýerine ýetirildi. Şunlukda hasabat döwrüne dünýäniň bir näçe ýurtlarynyň işewur düzümleri bilen hyzmatdaşlyk etmek hakynda degişli gepleşikleriň geçirilendigi bellenli. Geçen 5 aýyň dowamyny daşary siýasat idaralarynyň ulgamy boýunça ýoly goýulan gatnaşyklara ýetgiderli hiýasat mahsus boldy. Şu ýylyň dowamyny bu urda 19 duşuk gurnuldy. Şolardan 12-si göni video ara gatnaşyk arkaly geçirildi. Şeride ýurdumyzyň daşary ykdysady gatnaşyklaryny ösdürmek boýunça meýilnamalaryň işler alınıp barlýar. Hususan ýanwar-maý aýlaryny ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara toparlarynyň nowatdaky mejlisleri hemde bir näçe işewurlar maslahatlar geçirildi. Maslahatda şeýledi häzirki döwürde ýurdumyzyň awraýly sewit we halkara guramalarynyň şäklerini ýoly goýulan gatnaşyklarynyň netijeli hiýatyna ýa bolma urny degişli işleriň alınıp barlýanlygy bellenli. Netijeli halkara gatnaşyklaryny mundan beýlägen putulandyrmagy we giňetmäge gönükdirilen halkara derejesinde gatnaşyklaryň ähmiýetini ataldy. Maslahatda ykdysady maliýe toplumyny amala aşyrylýan işleriň häzirki döwrüň talabyna dolaýyk gelme urny alınıp barlýan işler bu wagtda öňde durýan wezipler boýunça pikir alşmalar boldy. Bu toplumda geçirilen maslahatyň dowamyny döwlet başlarymyzyň öňde goýan weziplerini üstünlükli durmuşa geçirmek, ýurdumyzyň ykdysady toplumynyň işini döwrüň talabyna laýyk derejede kämilleşdirmek boýunça anyk tekliplerim öňe sürildi. Şu ýylyň ýanwar-maý aýynyň netijeleri boýunça jemi içerki önümiň ösüşi 6,10-dan 2 götürme deň boldy. Maslahatda kart beriş idaralarynyň alyp barýan işleri hemde olaryň işini kämilleşdirmek, ýerine ýetirilýän hyzmatlaryň gerimini giňeltmek boýunça görülýän anyk çäkler barada hasabatlar dinlenli. Şeride maslahatda 2020-2021 ýyllar üçin maksatnamany işläp taýýarlamaga girişmek boýunça milli liderimiziň beren tapşyrygyny ýerine ýetirmek boýunça öňde durýan möhüm wezipler dogrusynda giňişen pikir alşmalar boldy. Bu maksatnamada bellenlen şäherlerde ykdysadyýetimiziň durly pudoklaryny düýpli maý goýumlaryny goýmak hemde eksporty gollamak gözüňde tutulmalydyr. Şunun bilen birlikde, häzirki döwürde saglyk goraýyş we ilaty durmuş taýdan goramak ulgamyny maýa goýmak biziň ileri tutýan urumyz bolmalydyr diýip hormatly prezidentimiz belleýär. Sany ulgama geçmeň şäklerini Maliýe bank ulgamynyň idaralarynyň işini düýpli seljermek boýunça hormatly prezidentimiziň beren tapşyrygyny ýerine ýetirmek boýunça maslahatda çykyşlar dinlenli. Ma'lum bolýar milli liderimiz döwlet eýçiliginiň kärhanlary we desgalary hususlaşdyrmagy şartlandyryp, paýdarlar jemgyýetlerini öwürmek işini baş ugurlaryň hataryna kesitdi. Maslahatyň dowamyna kabul edilen maksatnamalary maliýeleşdirmeň goşmaça çeşmelerini gözlemek, ykdysadyýetimize maýa goýumlaryny köp çekip, bu meselelerin üstünne işlemeň zerurdygy bardy. Milli liderimiziň beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmek urny öňde durýan wezipler kesgitlenli. Soňky ýyllarda Türkmenistanyň neft-gaz toplumyny halkara hyzmatdaşlygyna, ulgamy öňde barjy tejribelerini we ösen technologiýalaryň ornaşdyrylmagyna aýratyn ähmiýet berilýär. Neft-gaz toplumynyň ähli düzümleriniň işini kämilleşdirmek, bu orada durmuşa geçirilýän şäherler işçiňleşdirmek, hemde toplumyň ölümçilik kuwatlyklarynyň netijeligini ýokurlandyrmak boýunça öňde durýan wezipler we olar ýerine ýetirmeň anyk ýollar kesgitlenli. Maslahatda neft-gaz senatyny 2030-njy ýyla çelli döwürde ösdürmeň maksatnamasyny durmuşa geçirmeň şäklerini şu ýylyň 5 aýyna geçirilen işleriň netijeleri bardy giňişleýin hasabatlar dinlenli. Şeride maslahatda toplumyň kärhanlarynyň durnukly işini üpçün etmek, şolaryň serişçiler binýadyny hemde eksport kuwatyny netijeli peýdalanmak, bu ulgamda halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmek boýunça milli liderimiziň beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmeň anyk ugurlar bardy pikir alşyrly. Milli liderimiziň belleşi ýaly neftiň we gazyň çykarylýan hemde gaýtadan işlenýän mukdary ýetgiderli artdyrmalylar.
Bazı gatnaşyklaryna laýyklykda toplumyň dolanýaryş we önümçilik müdürlükleriniň guruluş düzümlerini kämilleşdirmek berurdur. Döwlet başdanymyz meýilleşdirilýän iri tatlamaların guruluşyny diňe maý goýumlaryny çekmeň hasabyna amala aşyrmalygyny, munyň üçin çykdyjylary öňüriljek önümler bilen hasaplaşylmalygyny çekýär. Maslahatda gelje ulu bolan meýdanlary öýdürşdirmegi şartlandyrmak, neft çykaryşyna häzirki zaman teknologiýalaryny ornaşdyrmak boýunça işleri talabalaýy gurmak bardy. Hormatly prezidentimiň beren tapşyryklarynyň ýerine ýetirilişi bardy aýdyldy. Maslahatda Türkmen paýtagtyny abadanlaşdyrmak, guruluşyk işleriniň dipgini güýçlendirmek, avtolog ýollaryny döwürwaplaşdyrmak, energetik pudugyny mundan beýlegem ösdürmek boýunça geçirilýän işler bardy hasabatlar dinlenli. Hasabat döwründe toplum tarapyndan öňürilen önümliň ösüşi 119,7 götürüm meýilnama bolsa 113,4 götürüm ýerine ýetirildi. Maslahatda bu toplumyň garamygyna kärhanlaryň ýagdaýyny seljermek boýunça alınıp barlayan işleri şartlandyrmagy, kärhanlary döwürwap ýagdaýa getirmek, ýa-da hususlaşdyrmak bardaky degişli teklipler taýýarlamak boýunça döwlet başdanymyň beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmek boýunça anyk wezipeler kesgitlenli. Täze iş orunlaryny döretmeň, sanly ulgama geçmeň, hemde guruluşyk serişdelerini öndürmeň üstünde ýergiderli işlemeň, telekeçiler bilen degişli işler alyp baryp, ýokary öňürjilikli iň täze enjamlar we innowasion teknologiýalar bilen üpsünedilen kärhanlary döretmeň uğurlary maslahatda esasy öňde durýan wajyp meselelerin hataryny görkezildi. Ýurdumyzyň içerki energetika halkasynyň we Türkmenistan, Awganistan, Pakistan elektrik ulgamlarynyň guruluşyny dowam etmek boýunça alınıp barlayan işler bardy maslahatda hasabatlar dinlenli. Maslahatda beýtarapligymyzyň 25 ýyllyk şanly senesine başlanyp ulanma beriljek desgallarda alınıp barlayan işleriň depgini dogrusyna hasabatlar dinlenli. Ýurdumyzda ýaglandyrylan giň erimli şäher guruluşyk maksatnamasynyň durmuşa geçirilişi, diýarymyzyň şäherlerini we owalaryny senagat, durmuş we meden maksatly köp sanly binalaryň guruluşyny, şeýle-de bu uğurda maý goýum işçiligini höwetlendirmek boýunça alınıp barlayan şäherler bardy, maslahatda pikir alşmalar boldy. Ulaw we kommunikasiýa toplumy milli ykdysadyýetimiziň möhüm uğurlaryň hataryna durýar. Bu ulgamda alınıp barlayan işleriň netijeligini ýoklandyrylmagy, milli ykdysadyýetimiziň kuwatlanmagyna bolşýaly, halkara hyzmatdaşlygynyň işçileşdirilmegine de ähmiýetli bolup durýar. Ulawlaryň ähli görnüşleriniň sadaşykly hereketini üçin etmek, olarda ýoly goýulan hyzmatlaryň derejesini ýoklandyrmak, ýurdumyzyň ulaw üstaşyr geçilgesi hökümündäki derejesini puwtlandyrmak bilen baglanşykly alınıp barlayan işleriň ören uly ähmiýetiniň bardygy toplumda geçirilen maslahatda bellenli. Milli liderimiziň belleşi ýaly, häzirki döwürde ykdysadyýetimiziň beýleki esas puduklary ýaly, ulaw pudugynyň dünýäde koronavirus epidemiýasy hemde mejburi çäklendirmeler sebäpli kıyın ýagdaý başdan geçirýärler. Ýöneköý bolmadyk şeýle şertlerde ulaw kampaniýalarymyz bökdünsiz işlemeginde dowam edýär, gatnawlaryň ygtybarly bolmagyny gazanýar. Häzirki döwürde koronavirus bilen bagly ýagdaý tamamlanýança, bu kampaniýalaryň mali ýagdaýyny durnukly saklamak, hemde üznüksiz maliýeleşdirilmegini üpçün etmek esasy wezipedir. Zäkmet haklaryny tölemek we maliýe borçnamalaryny ýerine ýetirmek üçin ulaw kampaniýalarynyň serişçileri bolar ýaly, olar gollamalyp döwlet başdanymyzyň bu ýagdaýlary seljerip, zerur şäherler görmek boýunça aýdanlarynyň uğralyp, ýerine ýetirilmeli anyk wezipeler maslahatyň esasy özüni düzdi. Ulaw we kommunikasiýa toplumynyň düzümlerini daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen Öýdar bekbeti gatnaşyklar işçileşdirmek, olara dünýäniň ösen tejribesini we häzirki zaman teknologiýalaryny ornaşdyrmak bilen baglanşykly meselelere hemme tarapdan esasy çemeleşmeliginiň zerurdygy bardy, döwlet başdanymyzyň beren görkezmeleriniň ýerine ýetirilişi bardy, maslahatda hasabatlar dinlenli. Owa huzurly toplumyna geçirilen maslahatda şu ýylyň 5 aýynda ýerine ýetirilen işler häzirki wagtda Ahal, Lewap we Mar welaýatlarynyň gyzgalanly gally urugynyň depgini hemde Balkan we Daşowut welaýatlaryny bolsa, bu şäherä 12 iýunna girişmek üçin häzirki wagtda taýýarlyk işleriniň alınıp barlyşy bardy, giňişlen çykyşlar dinlenli. Şeýle-de orok mewsüminiň gysga möhletli we ýetkisiz geçirilmegi, meýdanlarda tehnikalaryň bökdünsiz işledilmegini üçin etmek, hemde kärenleşiler bilen wagtyna hasaplaşmak boýunça milli liderimiziň beren anyk tapşyryklaryny ýerine ýetirmek uğurlary maslahatda giňişlen aran maslahatlaşyldy. Maslahatda göýök bakça ekinleriniň, ýer almanyň we beýleki owa huzurlyk ekinleriniň meýdanlaryny giňeltmek, olaryň öňdürilýän möçürlerini artdyrmak, hemde owa huzurlyk önümleriniň importyny azaltmak, içerki bazar özümizde öňdürilýän önümler bilen üpçün etmek, hemde ýurdumyzyň agrosenat pudugyny elektron dolanyş ulgamlaryny ornaşdyrmak boýunça işleriň depgini güýçlendirmek, zerurdygy barada milli liderimiziň tapşyryklaryny ýerine ýetirmek boýunça öňde goýulan wezipeler kesgitlenli.
Häzirki döwürde sowda ulgamynyň durnukly işlemegini öpçün etmek esasy wezipeleriň biri bolup durýar. Şoňa görä her gün emele gelen ýagdaýa baka berip, wirur bolunny durmuşda has gerek önümleriň, şol sany azyk önümleriniň ýeterlik gorlaryny döretmek üçin goşmaça gollaw şäherlerini görmek bilen bagly döwlet başlarymyzyň beren tapşyrıklarynyň ýerine ýetirilişi bardy, maslahatda hasabatlar dinlenildi. Maslahatda telekeçilik podogyny ösdürmek höwetlendirmek, ykdysadytyň hususy podogyny döwlet tarapyndan gollamak boýunça nowatak şäherler işläp taýýarlamagy we degişli teklipler bermek boýunça gahrman arkadamyzyň beren görkezmeleriniň anyk uğurlary keskitlenildi. Keçi we orta telekeçiligi hususan fiýahatçylyk iş bilen meşgul bolýan kärhanlara mali hemde maddi tehnik taýdan kömek bermeli milli liderimiz belliýär. Şunun bilen birlikde owa hojalyk önümlerini öndürmek, göýek we miwe önümlerini saklamaga niýetlenen senagat sowuzlaryny gurmak üçin hususy owa hojalyk kärhanlarynyň işlerini işleňleşdirmek uğurlary bardy, maslahatda giňişleýän hasabatlar berildi. Maslahatda gatnaşanlar milli liderimiziň tapşyryklaryny ýerine ýetirmek boýunça edilmeli işler dogrusyna giňişleýän pikir açdylar. Ilim, bilim, saglyk goraýyş, sport, ýaşlar we jemgyýetçilik ulgamlaryny işleriň ýagdaýy, olar ösdürmek boýunça görülen şäherler. Şeýle şol uğurlarda gazanylan netijeler we şu ýylyň 5 aýyny alınıp baralan işler bardy, maslahatda pikir açyldy. Bellen şäher hemme tarapdan bilim, häzirki zaman teknologiýalaryny erk edip bilýän we sagda nesiller terbiýelep ýetirmek boýunça talaplardan uğranyp, bilim ulgamyny, okutmaň usuliýetini kämilleşdirmek, okuw maksatnamalaryny we okuw gollanmalaryny baýlaşdyrmak, mugallimleriň hünär derejesini ýokarlandyrmak boýunça toplumlaryň şäherleri amal aşyrylýar. Döwlet başlarymyzyň kararyna laýyklykda Bilim Ministrliginiň Innovasiýa maglumat merkezi döredildi. Türkmenistana çağanyň irki ötüşini we olaryň mektebe taýýarlygyny ösdürmek babatda 2020-2025 ýyllarda mektebe çeli çağlar edarlarynyň işini kämilleşdirmek maksatnamasy tasdiklandy. Ýurdumyzyň saglyk goraýyş ulgamyny ösdürmek bilen baglanşykly hormat prezidentimiziň kararyna laýyklykda Türkmenistanyň ilatynyň sagdan iýmitlenme boýunça 2020-2025 ýyllar üçin milli maksatnamasy tasdiklandy. Ýurdumyzyň ýokary we orta hünär okuw mekdeplerine giriş synaglaryny guramaçylykly geçirmek, hemde täze okuw ýylyna ýokary derejede taýýarlyk görmek, täze okuw ýylyna çelli bilim idaralarynyň hemmesinde degişli abatlaş işlerini geçirmek bilen bagly milli liderimiziň beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmek boýunça öňde durýan wezipler bardak çykyşlar maslahatyň esasyny düzdi. Geçirilen maslahatda yanvar-may aýlary aralygynda ýerine ýetirilen işler medeniýet ulgamy boýunça göz öňüne tutulan şäherler durmuşy geçirmek boýunça alınıp barýan işler dogrusyna giňişleýän çykyşlar dinlenildi. Häzirki wagtda medeniýetde we çel radio ilimlerine berilýän makalalar hemde çel radio gepleşikleriň taýýarlanmagynyň derejesini ýokarlandyrmak boýunça hormat prezidentimiziň toplumyň ýolbaşçylarynyň öňüne goýan wezipelerini ýerine ýetirmek ugruna alınıp barýan işler dogrusyna hasabatlar dinlenildi. Hasabatyň çäklerini teatrlaryň, kitaphanalaryň, muzeýleriň we medeniýet ulgamynyň beýleki edarlarynyň hemde köpçüliklerini habar berişdirýärleriň şu ýylyň ýanwar-may aýlaryny alyp baran işleri, olaryň işine häzirki zaman teknologiýalary urnaşdyrmak boýunça geçirilýän işler barada habar berildi. Kagızda neşir edilýän gazet jurnallary elektron ferişçileri geçirmek işini şartlandyrmak, munyň üçin hünärmenler taýýarlap, redaksiýalaryň işgärlerini jemlemek, habar berişdiricilerini sanly ykdysadytyň möhüm meselelerini dowamly beýan etmek boýunça döwlet başlarymyzyň beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmek boýunça maslahatda anyk uğurlar kesitlenildi. Tomuska diýen jarş mövsüm bilen baglykda ýaşlar üçin gyzykly gepleşikler taýýarlamak, şu ýylyň Türkmenistan beýtaraplyk mekan diýilip atlandyrma bilen baglanşykly şäherleri ýetgiderli geçirmek boýunça ýerine ýetirilmeli işler kesitlenildi. Ahal ulaýatyna geçirilen maslahatda 2020-nji ýylyň ýanwar-may aýlary aralygynda ýerine ýetirilen işleň jemleri şeýle-de täweti durmuş ykdysaty aýdan ösdürmek boýunça ýaýwanlandyrylan giňmeçörli özgertmeleriň netijeleri barada hasabatlar dinlendi. Şeýle-de owa milli maksatnamasynyň durmuşa geçirilişi boýunça görülýän şäherler möhümleýin owa hojalygy işleriniň depkini barada pikir alşyldy. Maslahatda häzirki döwürde welaýatda alınıp barýan işleň ýagdaýy, gally urugnyň depkini, şol urugtyň ödüne goşa meýdanlaryna alınıp barýan ýydyk işleri, şeýle-de agrotehnik şäherler barada hasabatlar berildi. Mundan başga-da welaýatda öndürilýän ýer almanyň göýek we bakça önümleriniň meçhörlerini artdyrmak boýunça döwlet başlarymyzyň tapşyryklarynyň ýerine ýetirilişi, täwetiň durmuş düzümini hasy gowlandyrmagyň çäklerini alınıp barýan işler, desgalyň guruluşlarynyň depkinlerini ýokarlandyrmak ugruna edilýän tagalalar barada maglumatlar berildi. Şeýle-de maslahatda milli liderimiz howanyň gyzmagy bilen welaýatyň ähli çäklerine ýanwyn howpsuzlygynyň düzgünleriniň berza edilmeligi barada tapşyryklarynyň ugralyp, ilatyň aratyna degişli wagt netigat işleriniň ýygyderli guralmagy bilen alınıp barýan işler barada hasabatlar berildi.
Mundan başga da welaýatyň ilatynyň ýaşaýyş durmuş derejetini ýokarlandyrmak, durmuş maksatly dehqalyň gurulşy işleriniň depkinlerini artdyrmak boýunça görülýän çäreleň netijeleri boýunça hasabatlar diňlendi. 2020-nji ýylyň hasawat döwrüne Balkan welaýatynyň ykdysadyýetindäki işleň ýagdaý, o milli maksatnamasyny durmuşa geçirmeň çäklerine maýy goýumlaryny öýleşdirmeň depkinlerini ýokarlandyrmak boýunça işleri durmuşa geçirmeň ugurlary maslahatyň özeninizi. Maslahatyň dowamyna häzirki döwürde welaýatyň ähli itiraplaryna alınıp barýan işleň ýagdaý, 12-nji iýulna başlajak gally uraguna görülýän taýýarlyk çäreleri, şol uragtyň özüne gowuşa edilýän iýdek işler barada hasabatlar berildi. Şeýle-de welaýatyň çäklerini gurulşyga alınıp barýan dehqalardaky işleň ýagdaýy, öňde boljak şanly tenenler münasibetli guraljak dawralar we ýurdumynyň kemiselik bitaraplygynyň 25 ýyllyk bayramyna görülýän taýýarlyk işler barada çykyşlar diňlendi. Welaýatyň ekrançylyk meýdanlaryna öňdirilýän yer almanyň gök we bakça önümleriniň möçörlerini artdyrmak, gan şugunlarynyň ikisini bellenen möhletde geçirmek meseleleri maslahatda esasy wajyp ugurlaryň hataryna görkezildi. Daşuw welaýatyna geçirilen maslahatda şu ýylyň 5 aýyna ýerine ýetirilen işleň jemleri, Sewitin ykdysadyýetiniň ähli ugurlary boýunça gazanlan netijeler barada çykyşlar diňlendi. Şeýle-de ekrançylyk meýdanlaryna alınıp barýan işler barada aýdylyp, o milli maksatnamasynyň ýerine ýetirilişi barada bellenip geçirildi. Maslahatda hususan gally uraguna guramaçylykly giýişmek, goýça edilýän iýdek işleriniň depkinlerini güýçlendirmek we hilini ýokarlandyrmak maksady bilen durmuşa geçirilýän işler barada hasabat berildi. Şoň bilen birlikde yer almanyň gök we bakça önümleriniň möçörlerini artdyrmak boýunça ozal berilen tapşyryklaryň ýerine ýetirilişi, welaýatyň şaly meýdanlaryna ýaýwanlandyrylan iýdek işler barada maglumatlar berildi. Şeýle-de Türkmenistanyň kemiselik bitaraplygynyň 25 ýyllyk münasibetli ulanmagy berilmegi meýilleşdirilen dehqalardaky gurulşy işleriniň ýagdaýy barada aýdyldy. Maslahatyň dowamyna welaýatda gally uraguna giýişmek boýunça geçiriljek çärelere ýokary derejede taýýarlyk görmek, mögümde işlediljek tehnikalaryň bökdönçli hereketiniň üpsine edilmegi bilen baglanyşykly wezipeler hemişe üns merkezine saklamak boýunça döwlet başdarmadyň tapşyryklaryny ýerine ýetirmeň anyk ugurlar kesgitlendi. Maslahatda Tomsun gelmegi bilen ilatyň aratyna wagt netigat işleriniň ýoly goýulmagy, şunlukda ýangyn howpsuzlygynyň düzgünleriniň berza edilmegi mühim wezipe bolup durýanlygy bilen bagly ýerine ýetirmeli işler kesgitlendi. Hasawat döwrüne Lewap welaýatyna ýerine ýetirilen işler o milli maksatnamasyna laýyklykda bellenen meýilnamalaryň berza edilişi barada maslahatda giňişleýin gurrun edildi. Şeýle-de häzirki döwürde Sewitin gowuşa meýdanlaryna ýaýwanlandyrylan giň möçörli iýdek işleri, gowuşanyň ziýankeşlerine garşy göreşmek we oň keselleriniň öňüni almak ugruna ýerine ýetirilýän ara tehnik çäreler, gally uragynyň depkini barada hasabatlar berildi. Mundan başga da maslahatda welaýatda yer almanyň gök we bakça önümleriniň mukdaryny artdyrmak, şaly ikisini bellenen möhletler guramaçylykly geçirmek barada maglumatlar berildi. Mundan başga da welaýatyň çäklerini gurulşyga alınıp barýan dehqalardaky işleň ýagdaýy Türkmenistanyň kemiselik bitaraplygynyň 25 ýyllyk bayramyna görülýän taýýarlyk çäklerine ýaýwanlandyrylan işler barada aýdyldy. Maslahatyň dowamyna bugdaý hasylynyň gysga wagtda we ýetgesiz ýygnalyp almagy hem welaýatda yer almanyň gök we bakça ekinleriniň bol hasylyny ösürip ýetişdirmek ugruna zerur tagallalyň edilmeligi barada beren tapşyryklarynyň ýerine ýetirilişi barada giňişleýin hasabatlar berildi. Şeýle-de welaýatda şaly ikisiniň bellenen möhletde we ýokary hilli geçirilmegi barada çykyşlar diňlendi. Şoň bilen baglykda maslahatda milli liderimiň tapşyrygyna laýyklykda Tomsun gelmegi bilen ýangyň howpsuzlygynyň düzgünlerini berza etmek, bu urda ilatyň aratyna degişli düşündiriş işlerini güýçlendirmek, şeýle-de ýurdumynyň kemiselik bitaraplygynyň 25 ýyllyk münasibetli ulanmagy berilmegi meýilleşdirilen dehqalarda gurulşy işlerini gödegçilikde saklamak, şany sene münasibetli meýilleşdirilen çäreleň ýokary guramaçylyk derejesini üpsine etmek boýunça öňde durýan wezipeler kesgitlendi. Ýanwar-maý aýlary aralygyna Mary welaýatyna ýerine ýetirilen işleň jemleri hem welaýaty durmuş ykdysaty aýdan ösürmek boýunça işleň taýýarlanylan maksatnamanyň ýerine ýetirilişi barada hasabatlar maslahatyň özeninizi. Häzirki wagtda ýetişdirilen bugdaý hasylyny bellenen möhletde we ýetkisiz ýygnap almak, gally uragyna däne ýygýan kampaniýalaryň we awtologyň dolu güýjüne işledilmegi, gally kabul edýän bölümeň hasyly bökdönsiz kabul etmek bilen baglanyşykly milli liderimiň tapşyryklarynyň durmuşa geçirilişi barada anyk wezipeler bellendi. Gowuşa edilýän iýdek işlerini ulanýan owa hojalyk tehnikalarynyň dolu güýjüne işledilmegi, gowuşanyň diýankeşleriniň hemde oň keselleriniň öňüni almak üçin ähli zerur işler geçirilmegi, yer almanyň gök we bakça önümleriniň möçörleriniň artdyrylmagy, gan şugunlarynyň ikisiniň guramaçylykly we ýokary hilli geçirilmegi bilen bagly wezipeler dogrusundaky anyk ugurlar barada giňişleýin maslahatlaşyldy. Şeýle-de geçirilen maslahatlarda çykyş edenler, hormatly arkadaşymyň beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmek ugruna ulu huzu bilen işlejekdikleri barada buýsunçly gurrun etdiler.
Yurdumuzda Türkmenistan beytaraplığın mekan yılına başlanıp kurulayan şehirler bir-birine ulaşıyor. Dürlü masahatlar, vağız nesihat şehirleri işçin hiyateti besleniyor. Oları bağıtiyar rahatlarımız ul ruh ve netlik bilen atnaşıyorlar. Türkmenistan'ın meclisi, Türkmenistan'ın Gızıl Yarmay Milli Cemiyeti, Türkmenistan'ın Zenanır Birleşiginiň merkezi geňeşi, Türkmenistan'ın Kerdeşler Arkalaşygynyň milli merkezi, Türkmenistan'ın baş prokuraturasy, Türkmenistan'ın sport we ýaşlar siýasety ministrligi bilen bilelikde geçiren edep hem saglyk, maşgala baýlygy atly duşuk maslahaty oňa atnaşyjylarda uly gyzyklanma döretdi. Çıkış edenler hormatly prezidentimizin taýsy tagallalar netijesinde berkarar döwletimizin bagtyarlyk döwrüne alınıp barlayan ägurt uly işler, şeýle-de sagdyn durmuş ýörelgelerini öňküden has powtalandyrmak, berk bedenni, arasy ahlakly, ruhwelent nesilleri kemale getirmek uğruna durmuşa geçirilen wajyp işler dogrusynda söhbet etdiler. Şeýle-de olar gahrman arkadamyzyň, raýatlymyzyň saglygy barada halkymyzyň eşretli durmuş hakyny edýän aladalary, durmuşa geçirilen dünýä nusgalyk beýik işler üçin alkyşlaryny aýtdylar. Türkmen Oğuqçuluk Üniversitetinde talip ýaşlaryň arasynda ilmli ýaşlar berkararlygyň bünyady atly ilmi tassamy bäseši geçirildi. Bäseşikde üniversitetde bilim berilen durly hünär uğurlary boýunça bir näçe ilmi esaslara daýanyp talip ýaşlar ussatlyk bilen öz taýýarlan ilmi işleriniň tassamalaryny görkezdiler. Bäseşik çekileşikli we gyzykly ýagdaýda geçdi. Hormat ablarynyn bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabatda 8-nji iýunny saat 20-den 9-njy iýunny saat 20-nji boljak wagt barada Türkmenistanyň howa maglumaty gulugyny berýän habar bilen tanşalım.